Türkmenistan Iraga tebiği gaz iyi berer. Şu günüň birinji ýarmyna Türkmenistanyň Newit gaz toplumynyň merkezi binasyna Türkmen Gaz Döwlet konserniň ýollaşlary bilen ýurdumyza sapar bilen gelen Irak Respublikasynyň wekiliyetiniň duşugy geçirli. Iraqyň wekiliyetine elektroenergetika ministri Zayed Al-Fadel ýollaşyla getdi. Bu arada Türkmen Gaz Döwlet konserni habar berýär. Geçirilen duşugyň maksady gaz ulgamyny özara bähbetli hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşmak boldy. Öňkü ýylyň awgust aýyna Aşgabatda Türkmen Gaz Döwlet konserniň ýollaşlary bilen Iraq energetika ministriniň ornunasary Adil Karim Kak Ahmediň we Newit ministriniň ornunasary Ezat Sabir Ismailiň gatnaşmagyna gepleşikler geçirildi. Olaryň barşyna swap skemasy arkaly Iranyň üstü bilen Iraqyň Türkmen tebii gazyny satyn almagynyň meseleleri maslahatlaşyldy. Şonu ýurdumyza gelen wekiliyet infrastruktura tepkinli ösýänligi sebäpli Iraqyň tebii gaza bolan zerurlygynyň barha artýanyny bellidi. Şunun bilen bagylykda Irak tebii gaz satyn almak hakyny Türkmen Gaz Döwlet konserni bilen şertnama gol çekmäge gyzyklanma bildirýär. Şeýlekem Irak tarapynyň her ýyl Türkmen tebii gazynyň 10 milliard kub metrini kabul etmäge taýýardyr eken bellenilýär.